Zuha süresi. Zuha süresi Mekgede inen sürelerden bolup, ol on bir aýatdan ybaratdyr. Süräniň ady ilkinji aýatda agzalýan we guşluk wagtyny aňladýan Zuha sözünden alnandyr. Bu süre pygamberimiz Muhammet aleýhissalama Allanyň beren nygmatlary we şükür etmek baradadyr. Rahman we Rahym bolan Allanyň ady bilen, guşluk wagtyna, ümsümlige giren wagty gijä kasam bolsun, seniň Perwerdigäriň seni terk etmedi we saňa gaharlanmady. Takyk, ahyret seniň üçin dünýäden has haýyrlydyr. Sen Perwerdigäriň özüňe berjek zatlaryndan razy bolarsyň. Eýsem Ol seni ýetim wagtyň tapyp, saňa hemaýat edip, seni goramadymy? Eýsem seni diniň hökümlerinden gümra bihabar haldakaň tapyp, saňa dogry ýoly görkezmedimi? Eýsem seni mätäç ýagdaýda tapyp, gurply etmedimi? Şonuň üçin sen hem ýetime gaharlanma, dilegçä gödek bolma, ýüzüni alyp ony kowma. Perwerdigäriň nygmatlaryny bolsa ynsanlara aýt, ýatlat.